Maryda bir hepde bäri onlarça adam azyk nobatyna garaşyp eli boş gaýdýar. Çörek pasport boýunça satylýar. Marynyň gök bazarynyň ýerzemininde ýerleşýän bir söwda nokadyna mundan bir ay ozal hem döwlet nyrhyndan iýmit önümleri satylýardy. Ýöne soňky bir hepde bäri ýerzeminiň öňünde azyk nobatyna garaşýan adamlaryň nobaty köpelmese azalmaýar. Olar her gün öýlerini eli boş gidýär. Şu gün nobaty garaşýan adamlaryň sany 100-den geçdi diýip bir Maryda Azatlyk Radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Onuň maglumatlaryna görä geçen hepdeniň anyny ony azyk nobatyna garaşýan adamlaryň sany 70-80 töweregidi. Adamlar her gün umyt bilen söwda nokadyna barýar. Ýöne ýyllaryna eli boş gaýdýar. Bir hepde gowrak wagt bäri hiç ýyl azyk satylmasa-da adamlar guru nobaty durýarlar diýip Maryda ýaşaýjaydy. Onuň sözlerine görä adamlar birden azyk satylýarsa onu duşdan geçirmeli üçin nobatdan el çekmeýär. Türkmenistanyň öňünden bäri dowam edýän ykdysady kynçylyklary bu azyk getmezçiligi pandemiýanyň arasynda hassa ýitileşdi. Ýurt raýatlary çörek, un, ösümlik ýagy we şeker ýaly esas azyk önümlerini satyn almak üçin döwlet dukanlarynyň öňüne uly nobatlary emele getirýärler. Habarçynyň maglumatlaryna görä çörek şu günler Marynyň diňe käbir döwlet dukanlaryna satylýar. Onu satyn almak aňsat däl sebäbi çörek döwlet dukanlaryna pasport boýunça satylýar. Adamlaryň diňe öýleriniň belli galynan dukanlarynyň azyk haritlaryny satyn almaklaryna ruhsat berilýär. Pasport görkezmeli. Şol dukany deýişli ýerde ýaşaýanyňy tasdiklamaly. Başga ýerden bolsaň çörek ýok diýip Maryda ýaşaýjy gurrun berdi. Onuň sözlerine görä käbir adamlar döwlet dukanynyň edil gabadyna ýaşasalar-da, eger başga döwlet dukanyna hasap alynan bolsalar goloýdaky dukandan çörek satyn alyp bilmeýärler. Döwlet dukanyna adam başyna şäkli möçberde 2-den satylýan çöregiň bahasy 50 teňe. Marynyň gök bazarynyň öňünde dörýän deýişli nobatlary polisiýa gödäwçilik edýär. Olar adamlaryň arasyna uruş söwüş bolmaz ýaly öýleriniň nobatlary gödäwçilik edýändigini aýdýarlar. Ýöne adamlar ol ýere uruşmak üçin näle iýmit satyn almak üçin barýanlyklaryny polisiýa işgärlerine düşündirýärler. Adamlar bu yere uruşmaga ýa-da söwüşmäge gelmeýär. Her kim çağasyna ýydirmek üçin ardan harit satyn almaga gelýär diýip sişin we ony dukanyň öňünden nobaty garaşan adamlardan biri polisiýa işgärlerine seslendi. 2 fevral günü ýer bilen gök bazarynyň öňünden nobaty garaşýan adamlaryň sany 100 adamdan geçdi. Ýöne olaryň garaşan söwda nokadyna azyk haritlary satylmady. Habarçynyň maglumatlaryna görä adamlar ýer bilen sagat 4-de nobaty durup başlaýarlar. Şu gün polisiýa işgärleri adamlary kowmakçy boldy diýip ýerli ýaşaýjy gurrun berdi. Ýöne adamlar polisiýa işgärlerine üns bermän nobatlaryny saklamagyny dowam etdirdiler diýip ol sözüne goşdy. Nobata garaşýan adamlardan biri beýlekleri polisiýa üns bermezligi, nobata dowam etmegi, kowsalar hem ýyla gaýdyp gelmegi maslahat berdi. Adamlar dargamady. Polisiýa işgäri azyk nobatyna garaşýan adamlary ol ýerde söwdanyň bolmajakdygyny düşündirdi. Adamlar egerde bir zat satyljak bolsa ilki bize habar berýärler. Plan ýere baryň azyk satylýar nobaty gödäwçilik ediňip ilki bize habar berýärler. Bize häzirçe plan ýerde azyk satylýar diýip habar gelenok diýip polisiýa işgäri adamlar bilen ylalaşdy we olaryň ýöne ýerden nobaty garaşýanlyklaryny ýene bir gezek gaýtalady. Uruş söwüş bolmasa bolýar diýip polisiýa işgärleri öz ulaglaryna minip nobaty gyýadan seredip oturdular. Habarçynyň sözlerine görä iýmit ýetmezçiligine nezir çekýän adamlaryň käbiri şu gün hem azyk satylmasa häkimlige baryp arz etmek teklifine orta atdy. Ýöne beýlekler munyň netije bermeýändigini, ozal öýleriniň häkimlige baryp netije alyp bilmändigini aýdyp teklip bilen ylalaşmady. Iýmit önümleri satylmady. Ýerden sagat 7 töwereklerini adamlar dargamaga başlady. Döwlet mediýasy ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklar şol sany azyk getmezçiligi barada habar bermeýär.